Sahihul Buhari Kitabul Libas'ta bagurrun dünya boyunca qayyim senet. Peygamberimizin Ümmü Selime diýen zananasının eline Peygamberimizin bir näçe mübarek saçyndan ya saqqalyndan bir näçe qıllar barmışdy. Ohon sahabalaryň arasynda birine gözlegse, bir meriz bolsa, bir sırqawlasa, bir süýşe suwdan doldurup Ümmü Selime diýen enemiz Resulullah'ın denanasyna iýberýänmişdikler bir süýşäň suwdan doldurup. Ümmü Selime de şol Peygamberjanyň mübarek saçynyň 3-4 ýany çykyljagy şol süýşäň içine guýýanmış. Onu alyp gidip şol merize içirelerine basym gowulaýan. Sahabalaryň arasynda şu hemişe bağ wagtmışdy. Resulullah jan öz ennamyna qyllaha qaçan beýle duranlygy. Şu qyly hemişe soňram da saklapdyrlar. Resulullah janyň mübarek qylynaky bereket dip şol merize dagda içirýänmişdikler. Hud enemiz Ümmü Seleme'ne diýen işi o tamam Peygamberjanyň sahabalary yani şägirtleri şondan merizlesele gözlegse çağalaryna öýlerine şon alaqana şondan haýyrlanýanmışdyklar. Ay ojra hurafatdyr. Beýsen şirk getirdiň bolar. Bereket şifany Hudaýdan dile, qylla şifa boljakmy? Ojra aýtmaýanmışdyklar. Resulullah janyň tamam wüjudyny bereket Hudaý bilen öz aralaryna wesile goýup Allah Taaladan şifa dilerlerine Hudaý Taala beraýy.